Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde resmi namalaryň taýýarlanan tasdimalaryny seredildi. Hemde käbir meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mecliste käbir taýýarlanan resmi namalaryň tasdimalaryna şeýlem beýlekem soragy aralyp maslahatlaşar. Orada Ministrler Kabinetiniň agzalary. Düýne ýurdumyzda täze konstitusiýon edara bolan halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Halk maslahatynyň döredilmegi döwletimiziň geljeği üçin bir ykbal çözüji waka boldy. Türkmen halkynyň bagty durmuşyny, ata-batamyň nurana geljeğini üçin etmem hatirasyna biziň Türkmenistanyň ähli halky we şeýle bilen işler taýýarlaýan we amalaşylan uly meşhurly maksatnamalaryň iýdigideli durmuşa geçirilýän üçin eder. Häzir geçirilen faýlawlaryň netijeleri barada hasad bermek üçin faýlawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça Merkez Taporyň başlygy Muradowa söz berýär. Haýdy berem. Şoňur hormatlanýan bilen ertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri boýunça hasabat bermäge, ruhsat bermäge uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň paratatly başlygyňyzda Türkmenistanda jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Bu mesele siziň özgertmeler siýasatynyň mühim uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda saýlawlary demokratik ýörelgeler esasyna milli kanunlarymyza halkara kadrlaryna laýyklykda geçirmek üçin hem ýakly derejede döredildi. Mertebeli bilen arkada prezidentimiz Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlary 2021-nji ýylyň 28-nji martyna geçirildi. Hödürlemek ýygnaklarynyň 56-sy geçirilip, dalaşýarlaryň jemi 112-si hödürlenildi. Hormatly arkada prezidentimiz, saýlawlarda ses bermegi geçirmek üçin ýurdumyzyň welayetlerini we Aşgabat şäherine saýlaw участоklarynyň 6-sy döredildi. Ses berilişine Merkez Saýlaw Taporynyň internet saýty arkaly onlaýn tertibinde gönüsyn etmek mümkinçiligi döredildi. Saýlawlar güni saýlaw участоklaryna ses bermek milli ýörelgelerimizde mahsus ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýanglanmagy bilen başlanyp ses bermek guramaçylygy geçirildi. Saýlawlar güni Türkmenistan boýunça jemi 231 saýlawçydan 228-si ses berip 98,7 götürüm gatnaşyk boldy. Saýlawlar güni 48 mandat üçin 112 dalaşgar bähleşdi. Munyň özi bir orun üçin 2-3 dalaşgaryň bähleşmegini görkezýär. Saýlawlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny Aşgabat şäherinden Sikidagda, ýurdumyzyň welayetleriniň hersinden Sikidagda Türkmenistan boýunça jemi 48 agza saýlanyrly diýilip akrar edildi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 27 götürümi denarlardır. Halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 100 götürümi hem ýokary bilimli raýatlar. Mehriban prezidentimiz, gahrman arkadaşymız, ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gezek geçirilen bu saýlawlarda
sizin Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna saýlanmagyňyz halkymyz tarapyndan uly begenç hem buýsanç bilen kabul edilip, döwlet garaşdyrylmagynyň 30 ýyllygynyň, paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň, uly dawarlar bilen bellenjek ýylynyň, Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynyň finalamasyna möhüm waka bolup ýazyldy. Hormatly prezidentimiz, Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyna saýlanmagy münasibetli, ýurdumyzyň ähli saýlaw toplarynyň agzalarynyň adyndan tüý sürekden mähirli gutlaýarys. Mertebesi bilen arkada prezidentimiz, saýlawlaryň netijesi, sizin parasatly başlygyňyzda Türkmenistan döwletiniň demokratik ýörelmeleri agrarlydygyny ýene bir gezek äşkar etdi. Saýlawlar Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini, Türkmenistanyň kanunçylyk namalaryna, umum akrar edilen halkara kadalaryna, milli ýörelmelerimize laýyklykda, asudarlykda, erkinlikde, meýletiňlikde we açysanlykda geçirildi. Hormatly prezidentimiz, sizin parasatly başlygyňyzda ýurdumyzda demokratik saýlawlary geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Bu uly tagallalaryňyz üçin ýurdumyzyň saýlaw toparlarynyň agzalary size alkyş aýdýarlar. Mehriban prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ýyl ýurt täkbil alyp barýan tutumly işleriňiň rewat, mertebeniň belent bolmagyny arzu edýäris. Hormatly Kamýanyň agzalary, memleket bilen halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna gatnaşyp ses beren raýatlygyň ählisine minnetdarlyk bildirýär. Ses berenleriň köp sanly bolmagy biziň jemgyýetimizde oňa netije gazanmak üçin hasem möhümdir. Munuň biziň raýatymyz öz pikirini erkin beýan etmek, döwlet ähmiýetli meseleleri çözmek, özem çözüldüğünü kabul etmek bolan konstitusiýada berkedilen hukukdur. Men sizin bilşiňiz ýaly geçen saýlawlar oňa gatnaşyjylaryň ähli üçin deň mümkinçilikler döredilmegi, iki we ondan köp dalaşýaryň bolmagy bilen tapawutlandy. Halk maslahatynyň hem agzalygyna adalaşýarlary ödürlemek we belli almak, milli hem kanunçylygyň talaplaryna laýyklykda deň hukukda açyk we hem aýanlykda geçirildi. Halk maslahatynyň täze saýlanan agzalaryny saýlawçylygyň ynamyny gazanyp, siyasi köp türlü we köp partiýalyk şertlerine halkyň wekilleri bolmak bilen ýendirýär ekenen ählisini gutlaýar. Munuň özi işini hakyky demokratiýadyr. Maňam olay anam men hem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlanmak üçin mehriban halkyma minnetdarlyk bildirýär. Men bunu hormat hemde bütün halkymyzyň öňündäki ýokary jogapkärçilik köpüni kabul edýär. Sizin namazı ödemek üçin men ähli tagallalary edýär. Palatalar muhima tutuş Milli Geňeşiniň dogul hem bahaly işlemek üçin hemme tarapdan kömek berýär. Murad, siz bolsa saýlawlary taýýarlamaga gatnaşan adamlaryň ählisine Minister Kabinetining adyndan minnetdarlyk bildirin. Ol Minister Kabinetining agzalary. Buňky mejlisiniň ikinji bölügini men howanlaryň meýete çağırymyzy himayet bermek bilen bagly soraglary başlamak barada karara geldim. Onu Minister Kabinetining agzalary. Bir karar atamyzda amala aşyrýan öwretmeleriniň netijesinde ol ýetişler alanlar. Şol ýetişler bolsa garaşy hemişe bir tarap ýolumyň dünýädäki adamlaryň hasam belinde gallarýar. Netijede atawalarymyň bir binýardy döwlet gurmak hakynda arulanyň durmuşyny geçirilýän dünýä ýüzüne aýan bolýar.
garaşyr vatanymyzda halkymyň arylmaz döwletligi, rızkalının bolluğu, niyetinin, peýalinin orada diňe ýagşylyga ýurulmagy üçin insan kalplary şahatlyk we buýsunçy beslenýär. Ata-babalymyz şu gymmatlyklary, ýagny döwletligi, rızkal bereketligi, ýagşy niýetligi, peýalligi, insan perwerligi öňüň manyny hasap edipdirler. Şu ýüregleri eger biz ýaşlarymyzda adamlaryň bagty ýaşaş üçin gerekli bolan asyllyk, medeniýetlilik, edep ikramlyk, insanperwerlik, bire goluk etmek ýaly häsiýetleri terbiýelär. Bizim her işler amala aşryýanymyň häzirki zaman ösüşi, parahasyna onukturgan şygarlyň umumy kökleri bardy. Şunuň öňü ata-babalarymyz döwletlik ýürekleriň hem tutuş adamlar üçin ählimiň häsiýetlerini bardygyny aýan edýär. Diýär. Olar adamlar ýaşy işleriniň başyny tutmagy, iň gowy adam diýerlerini ýermäge çagyrýar. Ejidi gorlamak, mätäje himayet etmek hem pederleriniň iň naýwa şeýi adam käsip pentleriň diýerlerini biridir. Ne akıllar, şahymyz, maktum, paranyň şeýle fitirleri bar. Yetimi göreňde güler, ýüz bergil. Gollan gelse ona taam, duz bergil. Bir gamly göreňde şerin söz bergil, entäni gollara himayet ýar. Ata-babalarymyzyň iýilen bolmak, bire kömek etmek hem dertli derdini begenen onun şahatlygyny paýlaşmak, ýüregleri halkymyň baýym durmuş tejribesi. Nushalarlyk medeniýetinden hem habar berýär. Elbetde hem adama bir meňdeş akbal berilmeýär. Bagtly adamlar köp ýöne gynansa durmuşda kimne ejir bolýar. Ýene bir bolsa ene hem atanyň mehrinden hem ýer galyp durmuşyň hem ajasyny dağıtman bolýar. Şoň üçin hem ejiri, ýetir orlamak, oňa hem elinden gelen kömegini berip ýardam etmek ýaly adam käşip ýüregli bizim üçin qada ýolypdyr. Ata-babalarymyz özüniň malyndan, halal gazancyndan bir hem sebäp bilen başyny alada alınan günü hem uzakly geçýän adamlar. Ýa-da ýetim çağlar üçin aýryp goýmak hem däwe bolupdyrlar. Näşe etmek bilen olaryň aldasyny, ağır gussasyny, azyjyk hem bolsa eksmäge hem çarşypdyrlar. Bir däpdir, ýa-da hem döwrümizde de şeýle. Pederlerimiň ejide howonlarly etmek däpleri. Kadalar bizim hem döwlet siýasatymyz hem beýany, tapýar. Sebäbi Türkmen jemgyýetinde bir gollamak, ýürlük hem agzyrlyk hem merdanylyk, gaýratlyk hem bünyady bolup halkymyzy jewitleşdirýär. Näçe bilşim ýaly biz çağdyr üçin, köşklerin, çağdyr öýlerin, mektep internatlaryň täze döwrüwa binalaryny gurýar. Ýurdumyzda bir sebäp bilen ata-enesinden mahrum bolan çağlaryň terbiýelenýän we howasarlyk edýän bilim terbiýesizlik edarasy döwletler köşkü diýip artandyrýar. Bu işlerimiz ejide howonlarlyk etmek, mätäji gollamak hem ýüreglerimiň biňle döwletimiň hem bir sütünni öwrendigini aňladýar. Aşeýle akbaly adamlar barada aladalarymyň gerimini ýeňeldi. Olar hasam göwnüje ýerine ýetirmek üçin men ýürüýte hayır sahawat gandan döredilmegem gerekli barada pikire geldim. Sebäbi ýurdumyň çagyna haýsylar bir sebäp bilen kömek mäte ýaşaýda galan çaglarymyzy gollap etmek üçin şeýle gannanyň orny uly bolar. Bizim döreşip täze gannamyz ata-babalarymyzyň ýürleglerini hakyky iş ýolundan hem durmuşa geçirmäge ýardam eder.
Sizin hem gollamaňyz bilen men şeýle gannany döretmek hakynda hem karara da gol çekçe. Men hem öz gazanjymdan ilkinji bolup täze döredin hayır sakabat gannamyny serişde goýýar. Ýerde ejide hosalyk etmek gogunna beşleýän ýerleşmemiz bar bolsa, olar hem öz halal gazanjyndan hosalyk gazanyny serişde geçip bilerler. Bu ganda daşa ýurtlar üçin açyk bolar. Täze döredilen gannanyň serişdelerin şu çağda tölegli sağlyk bilim hizmetleriniň peýdalamaklary, münasibem dinç almaklary hem beýleki zerurluklar üçin gönüpdir bilýär. Hormat prezidentimiz howunarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýır sakabat gazanatyny ýürütmek hakyndaky resmi nama gol çekip, şu mesele boýunça çykyş etmäge istek bildiren Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Cumhur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, şu ýylyň 28-nji martynda ýurdumyzyň taryhynda ilkinji Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna saýlawlaryň geçirilmeli. Bu saýlawlaryň halkymyzyň gadymy depleri, agdyrlyk, jewçilik, watansöýçilik görelgeleri, milli demokratiýamyzyň gazananlar esasyna üstünlükli geçmeli. Saýlawlaryň netijesinde Mehriban prezidentimiz, sizin hem saýlawçylaryň ýüz göterim seslerine eýe bolup saýlanmaňyz bilen tüý sürekden gutlamagy ruhsat edin Mehriban arkadaşymyz. Şuňa hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, sizin parapatly başçylygyňyza garaşdy baky bir tarap Türkmenistan watanyňyzda döwlet bekararlygynyň binýatlaryň esaslary berkden tutulýar. Bizim watanymyz ähli arzuwlaryň hasyl bolýan ýurduny bagtly çağalan mekanly urulýar. Hormatly prezidentimiz, sizin belläp geçişiňiz ýaly türkmenler ata-baba öz çağalaryna aýratyn süýgi, aýratyn alada, olaryň iň oňatlatlary bağış ettirler. Siz çağalary alada mehr bilen gurşap, pisperlik, ularça hormat koymak, ruhuna terbiye vermek, ýaly asly ýörelgeleri döwlet siýasatyna ileri tutulýan uğurlaryň birine gurduňyz. Bu asly ýörelgeler beqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze mazmuny eýe boldy. Mehriban arkadaşlar, sizin beýik işleriňizde ilim günüň aladasy, bagtly durmuşy başyp goýulýar. Çağalaryň saglygyny goramak, dikeltmek boýunça ägir ulu işlere diýersiňiz Mehriban arkadaşlar. Ähli welaýetlerde 420 orunlyk saglygy dikeltiş, okuw terçilik toplumlarynyň gurulanmagy berilmeli. Olaryň döwraba bilim almaklary, bu jemgyýetde öz orunlaryny tapmaklary üçin ähli şertler döredilýär. Mehriban arkadaşlar, saýty postarsyz galan çağalara da döwletler köşmeli gurulyp berilýär. Sizin kutup başçylygyňyzda döwlet her bir çağa mehirli garaýş bilen öz howunarlygyny atalyk mehrini çaýar. Mehriban prezidentimiz, adam hakynda alada edilýän garaşdy ýurdumyzda her bir adamyň, her bir çağanyň arkasynda gurup hem güýçli döwletimiz dur. Halkyň arkadagy bolan beýik başçylygymyz dur. Mehriban arkadaşymyz, siz çağalary bagty etmek bilen eneler bagty edýärsiňiz. Biz enelere çağasynyň bagty, ýylgyryp bakyşy iň uly baýlyk. Bu ýagdaý bizim her bir ýylyň halkymyzyň başyny göýe ýetirip, size bolan alkyşlaryny çäkdirdir Mehriban arkadaşlar. Sizin ata-babalaryňyzyň miras bolup gelýän insanperwerlik ýol ýürütmek bilen gazna ýürütmek barada başlanmagyňyz bizi hasa tolgundurdy, beýendirdi Mehriban arkadaşlar. Dürüjülçok gazna himayete mätäş çağalary bilim bermek, dinç almak, saglyklaryny berkitmek, olara ähli taraplaryň himayet etmekde ören ähmetli sogal işlerdir Mehriban arkadaşlar. Mehriban prezidentimiz, sizin ata-babalaryňyzyň däplerini eýerip, haýyr sahawat gazanatyny döretmek baradaky başlangyçlaryňyzy Mehriban arkadaşlar Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary dol gollaýap, biz size beýenýän, buýsanýan arkadaşlar. Geleceğimiz bolan ýaş nesillerimiziň hemme taraplayan kadary
ötüşünü üçün etmek barada aladaların ehlisi mehriban arkadaşlar sizin alıp barayan imkan işleriniz bilen ayrılmanız bağlanışıklı mehriban prezidentimiz. Şoňa görä mehriban arkadaşlar sizin imkan başlangıcınız bilen döredilen huwanarlygy mehters çağları himayet etmek boýunça hayır sahawat gazinasyna sizin adyňyzy takmagy mehriban prezidentimiz hem-de Türkmenistanyň meclisiniň kararyny kabul etmäge ruhsat bermeňizi tüý sürekden haýyş edýär mehriban arkadaşlar. Sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt behlikli alyp barýan bir işleriniz elmadan rowaj bolsun mehriban prezidentimiz. Sanylgy markal geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň başlygyny, soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow, Milli Geňeşiň halk maslahatyna geçirilen ilkinji saýlawlaryň üstünligi hem-de mehriban arkadaşymyzy bu täze parlament düzümine saýlanmagy bilen tüý sürekden gutlady. Bu möhüm jemgyýetçilik syýasy mögsümiň hem-de ýurdumyzda iki palatyly parlamentiň döredilmeginiň biziň jemgyýetimiziň hakyky halk häkimetlik täplerine agrarlygyny tasdiklaýanlygy belenildi. Bilinçli geçirilen saýlawlar Türkmenistanyň hormatly prezidentimiz tarapyndan başlanan watanymyzyň rawaşlygyna we hasy gülläp etmegine, halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen düýpli özgertmeleriň ýerlikderli durumşa geçirilmek üçin bir biniýat bolup durýan demokratik işleriň çuňlaşdyrylmagy orny möhüm ädim boldy. Vice-premier şeýlekem ýurdumyzyň diplomatik toplamynyň adyndan milli liderimiziň ýene tahawynnarlygyna meýtäş şagalary kömek we golluk görmek üçin haýyr sahawat gazinasyny döretmek baradaky çözgüdüniň doly gollanýanyny aýtdy. Bu çözgüdüň döwlet başlarymyzyň ýaş türkmenistanlylaryň bagtyar durmuş baradaky hemişelik atalyk aladasynyň nowatdaky suwutnamasydygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň çağılar baradaky syýasaty ýaş nesilleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kadalaryna we ýurdumyzyň halkara boşnamalaryna laýyklykda hemme taraplardan gönükdirilenler. Milli liderimiziň asly başlangyjynyň Türkmenistanlylar tarapyndan doly gollanyljakdygy hem-de daşary ýurtlarda uly gyzyklanma döretjekdigi bellenildi. Çünki döredilýän gazna daşary ýurtly hyzmatdaşlar üçin hem açyk bolar. Şonuň bilen baglykda vice-premier gazna hormatly prezidentimiziň adyny takmak baradaky teklibi gollaýanyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Orad Gelliýew ýurdumyzyň taryhyna ilkinji gedek Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň üstünlikli geçirilmegi hem-de hormatly prezidentimizi halk maslahatynyň agdalygyna saýlanmagy nasip etdi tüý sürekden gutlady. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzda ata-babalarymyzdan gelýän insan perwerlik, ýagşy niýetlilik we birek-birege golluk görmek görelgilerini ösdürmäge, olary halkymyzyň arasynda esasana ýaş neslimize wagt nesihat etmek meselesine aýratyn ornuň berilýänini belledi. Şeýle ýörelgileriň esasyna ýurdumyzda bugün çağalaryň beden we ruhy taýdan ödüp kemale gelmegi, dünýä ölçeklerine laýyklykda bilim almak üçin döwletimiz tarapyndan ähli şertler we mümkinçilikler berilýär. Bu ýurda ýurdumyzyň ähli künjeklerini döwrewap mektepler, çağalar baglary, şeýlekem din jalşy we sagaldyş merkezleri gurulyp ulanmagy berilýär. Vice-premier hormatly prezidentimiziň hownarlygy meýtäş çağalar üçin haýyr sahawat gazinasyny döretmek baradaky teklibini toplumyň ähli işgärleriniň gollaýanyny aýtdy. Bilinçli bir başlangyç ýurdumyzyň ýaş raýatlaryna rahmete söýgüni, bilimi höwüsini döretmekde, ruha ahlak kymmatlyklaryny kemale getirmekde, şeýlekem çağalaryň we ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň goralmagyny kepillendirmekde uly ähmiýete ýa bolar. Gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Orant Mr. Kamyanyň alary. Bir hownarlyga meýtäş çağalarymyzy himayet vermek bilen magly mühim soraglar aýrar maslahatlar. Indi bize bir wazifalar işçi we çat durmuşa geçirmek gerek. Orant Mr. Kamyanyň alary. Size gözöçülik eden ministrlik bilen podok edalaryň ýolbaşçylary bilen bilelikde ýolumyň welaýatlaryna we Maşgabat şäherine iş saparyna bolup yerlerde öz uğrumuz boyunca alıp baran işlerle yakından tanışmagy hem de işler depini güýçlendirme üçin zerur çağları görmegi taşdyrýar. Müşekür ýurdumyň tebitlerine ýeri öwrümçilik gödülmüş maksatly binalary hem de defalan guruluşyny alyp baran işleriň ýagdaýyny ýerinde görmek we seljermek iqtisadiýet, maliýe we bank toplum welaýat düzümleriň işleriň hem de hyzmatlarynyň
talabalar guruluşu bilen tanışmak için sizi 29-31 mart aralığında Daşoğul, 31 Mart 1 April aralığında Balkan, 2 April'ne hem orta Livap vilayetlerinde. Abdurrahmanov, siz halkınız kânin alıp barayan işleri. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan geçireceğinin Türkmen bölümünün kuruluşu işlerine ama böylece duruş maksatlı binalarda hem de defalarda alıp barayan işlere yerine güdümsül etmek için 29 Mart 2 April aralığında Marin Livap vilayetlerinde. Orada Yelliyev, siz hem kovu çekişinin ve buğdayda idare etmek işlerin geçirişini şeylem su hem defalarını ve idare kârhanlarını alıp barayan işleri yerine tercirmek ve bir işlere yardım vermek için 29-30 Mart aralığında Ahal, 31 Mart 1 April aralığında Daşoğul, 2-3 April aralığında olsa Mari vilayetlerinde. Durduleyev, siz jubiley yılını açılıp ulanmağa verilmeni meyleştirilen iri önümçülük ve durmuş maksatlı binalarda hem de defalarda alıp barayan işleri yerine getirmek ve tercirmek maksadı olan 29-30 Mart aralığında Livap, 31 Mart'ta Daşoğul, 31 Mart 1 April aralığında Balkan, 2 April'le Ahal vilayetinde. Siz ulu ve komünikasyon toplumuna değişti alıp barayan kuruluş işleriyle tanışmak için 29-30 Mart aralığında Livap, 31 Mart 2 April aralığında Balkan vilayetlerinde Gılıycev, siz yani defaların kuruluş işlerini geçirişini yerine varıp görmek, dokmayama sevda kârhanlarını işlerin kuruluşu, ova milli maksatnaması ve kabul edilen beylik maksatnamalar esasında telekeçiler tarafından alınıp barayan işlerle yerine tanışmak için 29 Mart 2 April aralığında Ahal vilayetinde. Mehmedova, size olsa Livap vilayetinde geçilecek medeniyet ceptelerine ve Türkmen Bedevi'nin milli bayram münasebeti Mar vilayetine geçirecek davaralara görülen tayarlık Balkan'a, Daşoğul ve Livap vilayetlerine kuruluşu alıp barayan Türkmen'in ağ oyu binalarına kuruluş kemişten gidişiyle tanışmak için 30-31 Mart aralığında Livap ve Mari, 1 April'le Daşoğul, 2 April'le olsa Balkan vilayetlerine. Gelin yazın, siz hem şu payitahtımızda geçirecek iri halkara yarışlar yok depini kurulmak maksadı ölen Daşa yurttu Türkmenlerin ve vekillerin halkara huva mendiliğine yaşayacak ve imitlenecek yerlerine barmalı işleri. Olimpiya şekerciğine, vilatrek ve tenis toplumlarına tayarlamı, sol yerde, yığınlı topların yerine yetilmeli amalların tertibini, halkara yayılıma beriş merkezine, ilkinci lukmansılık kömeği nokudunun işini, cemiyetçilik, hopsuluk düğünlerini, değişen çayaklarda aratasılık ve ziyansızlanmış çarelerini uğramak için 29 Mart 2 April aralığında Aşhava şehrinden iş saparına bulurdu. Meriyedov, Berdimuhamedov, meniyeti olsa hükümet ağdaları bilen Türkmen Rus hükümetleri iş topluluğun Novat'ta meclisini geçirmek için 30 Mart 2 April aralığında Rus Federasyonu Moskva şehrine iş saparına iyi veriyor. Amanov, siz olsa Karı hukuk koruyucu edarının şahsı düzümün yetip gelen karışımın şahının 30 yıllık bayramına yerlerde görülen tayarlık bilen tanışın. Mehmedova,
Siz bolsa indi näme? Bundan beýle palatalynyň tutuş milli geňeşiniň dogry işlemi üçin hem gorunmaçylyk toralaryna seredin. Indi bir iş saparyna netijeleri bardy, soňra hasabatlamy berýär. Soňra sanly ulgamar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşylar hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň üstünlükli geçirilmegi hemde mehriban arkadagymdy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalaryna saýlanmagy münasibetli gutladylar. Geçirilen möhüm jemgyçlik syýasat çäräniň hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen amala aşyrylýan hemde döwletimiziň demokratik esaslarynyň hassa puktlandyrylmagyna, hakyky halk häkimiýetlik görelgeleriniň berkarar edilmegine gönükdirilen taryhy ähmiýetli waka bolup durýanlygy bellenildi. Şeýlekem mejlise gatnaşçylar hormatly prezidentimizi haýyr sahawat gaznasynyň döredilmegi bilen gutladylar. Munyň özi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli liderimiziň parasatly ýol başlygyna, ata-babalarymyzyň insanperwerlik görelgeleriniň barka rawaşlanýanlygyny ýüze çykarýan ajaýyp taryhy wakadyr. Hormatly prezidentimiz gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi asylly milli görelgelerimiziň mundan meýlekde dowam etjekdigini belledi. Hemde mejlis jemledi. Hormatly mislikanın ağları biz şunun bilen sany ulgamar arkaly mejlisini geçirip tutarýar. Men de sadece her ýyly bir jan sağlygy we malyk barany işinde bunun belek ul üstünlikleri argy edýär. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howannarlyga mätäç çağlaryň saglygynyň dikeldirmegine ýardam bermek, olaryň bagtyar durmuşda ýaşamak hemde olarda watany wopalyk, ruh wenetlik, arasy ahlaklyk, insanperwerlik, halalyk ýaly benent insan häsiýetleriniň kemale gelmegi üçin amatly şertler döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasy ýuridik şahs hökümine dördürli. Aşgabat şäheriniň Şanyvel şaýolynyň ordunaky Türkmenistan Halkara Maslahatlar Merkeziniň binalary toplumyna ýerleşdirilmegi kesgitlenen bu gaznanyň tertipnamasy guruluş hemde işgär sany tasdiklandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ykdysadytyny ilmiň gazananlaryny giňden ornaşdyrmak, şeýle-de Türkmenistanyň ýer üstüne gödäwçilik edýän milli ulgamyny döretmek boýunça işleri utgoşdurmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama bilen Türkmenistanyň ýer üstüne gödäwçilik edýän milli ulgamyny döretmek işlerini utgoşdurmak boýunça hökümet topor döredildi. Hemde hökümet toporunyň düzümi we düzgünnama tasdiklandy. Gurbanguly Berdimuhammed wadynyň howannarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň tertipnamasynyň 13-nji bölegine laýyklykda Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Recep Badarow Gurbanguly Berdimuhammed wadynyň howannarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýerine ýetirje direktor wezipetine bellenli. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 29-njy martyndaky 2196 belgili howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyny döretmek hakyndaky karary esasyny howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasaplary açyldy. Howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyna Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny dakmak hakynda Türkmenistanyň mejlisiniň karary. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan döwletimiz sagdyrlygyň we ruh welentligiň ýurdy. Bagtyar çağlaryň mekanik hökümini dünýäde giňden tanalýar. Geljegimiz bolan ýaş nesillerimiziň akyl, beden we ruh taýdyny kadil ötüşini etmek bardaky aladalaryň ählisi Türkmenistan prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň ady we alyp barýan insanperwer işler bilen aýrylmaz baglanşykdyr. Hormatly prezidentimiziň watanymyzyň rowşan geljegi bolan çağlaryň ýaşaýyşyny, durmuş taýdan goruglygyny, ruh taýdyny sagdyn ötüşini, bagtyar durmuşda ýaşamagyny, döwrwap bilim almagyny, watan söýjilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelenmegi barada alyp barýan ýadysyz taglalaryny
ve çağıların hukuklaryny gorumakda, Türkmenistanyň halkara borçnamalaryny yerine ýetirmekde gadynyň üstünlüklerini, hem-de ata-babalarymyzyň pekim parasatly, berk bedenli, arasy ahlakly, kesip hünärli nesilleri kemali getirmekde dördün kämil ýörülgülerini, maşgala gymmatlyklaryny, hayır sahawatlygy döwlet siýasatynyň derejesine çykarmakda we durmuşa geçirmekde bitiren aýratyn hyzmatlaryny gözüňe tutup, Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. Howannarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça hayır sahawat gadnasyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny dakmaly. We ony mundan beýlek Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça hayır sahawat gadnasy diýip adlandyrmaly. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedova. Şuun Türkmenistana saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkezi toparda metbuat maslahaty geçirildi. Ol 28 martda ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň netijelerine başlandy. Maslahada ýurdumyzyň köpçülikden habar beriş derejleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bir yerde Mehriman Akadamyzyň Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly geçirilen nowatdaky mejlisinde saýlawlary taýýarlamaga gatnaşan adamlaryň ählitäne Ministrler Kabinetiniň adyndan minnetdarlyk bildirmek barada tapşyryk beren aýdyldy. Şunun bilen baglanykda saýlawlaryň ähli tapgyrlaryň beýan edilmegini ýola goýan köpçüliklerin habar beriş derejleriniň wekillerine aýratyn hoşallyk sözler aýdyldy. Şeýlelikde Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda Gulayat Aşgabat şäher we Etrap şäher halk maslahatlarynyň mejlislerine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalaryna ýurdumyz boýunça jemi 112 dalaşkar ködürlendi. Vilayetlerin we Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlarynyň ses bermek netijeleri hakyndaky tesbirnamalary esasynda halk maslahatynyň agdalarynyň her vilayetden we Aşgabat şäherinden 8-si, Türkmenistan boýunça jemi 48-si saýlandy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 8 agdasy Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan bellenýär. İlkinji gezek geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň başyna ýurdumyzyň siýasy partiýalary, jemgyýetçilik guramalary, raýatlar toparlar hem-de dalaşgarlar tarapyndan bellenen milli synçylaryň 440-sy syn etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Ahal, Balkan, Daşawul, Lewap, Mary vilayetlerine hem-de Aşgabat şäherine Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda guramaşylykly geçirildi diýip ikrar edildi. Ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgämiz esasynda giň bäsleşik şertlerini açyklyk we aýanyk ýagdaýyna geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyny öňçmüň watan ýylynyň her bir güni şanly wakalary beslenýär. Hormat prezidentimiň parasatly başçylygyny halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bäkfidini gönükdirilen beýik işler halkymyzyň edip watanymyzda Mehriban arkadamyda bolan hormat sarpasyny hasam artyrýar. Bu hakykaty şuwunlar ýurdumyda ýaglandyrylan maslahatly mysanydy aýdyn gözi ýetirmek bolýar. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň guramagyny ýurdumyzyň ähli merkez saglyk goraýyş idaralaryna, gaýry goýulmasa tiz kömek merkezine, şirketler bejeriş halkara merkezine, döwlet arasaçylyk we keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine, ineniň we çağanyň saglygyny goraýyş ölme kliniki merkezine, kardiologiýa ölme kliniki merkezinde hassahanasyna, Gahrman arkadamyzyň karary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärelen 2021-2025 ýyllar üçin meýilnamasynyň tasdiklanylmagy münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň ýol başlygyna saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýäň lukmançylyk ulgamyny gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyzda sazlaşykly ornaşdyrmak, dünýäň agryly halkara guramalary, daşary ýurtdan saglyk goraýyş ulgamlary bilen gatnaşyklary, mundan beýle hasam puhtalandyrmak, tejribe alşmak uğruna giň erimli maksatnamalaryny işlen alınıp barylýanyny bellädiler. Şeýle mazmunnak hoşallyk maslahatlary ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawul, Lewap, Mary vilayetlerine de geçirilip, asylly işleň amala aşyrylmagyna gönükdirilen saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşinden kabul edileni üçin Gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.
Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryna wepat etmek Aşgabatda 29 martda saat 20-den 30 martda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirabad günü ordan tiýles kuntu 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus. Kenarki taraplaryna bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Akaly welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günü ordan tiýles kuntu 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günü ordan tiýles kuntu 7-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirabad günü ordan tiýles kuntu 8-13 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Gulmatardan tiýles kuntu 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup günü ordan tiýles kuntu 9-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 5-7 gradus, gündüzine 13-15 gradus maýl bolar. Ýurdumyň boýunça mart aýynyň 30-nda magnit hadisatynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini todan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýaz basyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, asyla görä geýinmegi maslahat berýär. Ýahrawan ýeşler, bu düzgünleri berk berjäýsiňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watanymy Türkmenistan ähli babatlarda tüşerýär. Ähli tüşüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun,